klipde size Türkmenistan ýurdundan we halkyndan maglumat berer. Türkmenistan Orta Asyada ýaşaýar. Türkmenistanyň meýdany 469 000 kilometr. Ýylafy da bolsa 7 milyon 6 000 teoreklerdir. Türkmenistan şu keşwerde bilen goňşudur. Awganistan, Özbekistan, Kazakistan we İran we Gülmetar tarapynda da Hazar derýasy bardyr. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat we Şeýlede, Balkanabad, Türkmenmaşy, Daşawur, Türkmenabad we Mary şähri Türkmenistan döwletiniň muhim merkezleridir. Türkmenistanyň topraklaryna taryhyň manylyklary bar. Gadymy, merw we köni örgen şäherleri dünýä mirasy hökmünde tanylýar. Türkmenistan halyty we naqşly el işleri dünýäde meşhurdur. Türkmen dutaryň owazy bilen aýdylýan halk sazlary dünýäge ýaýylan. Türkmenistan bedewleriň mekanydyr. Dünýä meşhur Ahateke bedewi gözelleriň we duýduň nişanydyr. Türkmenistan ýurdy baý taryh, ajaýyp tabiat we döwletçilik bilen doly. Dostlar, bu videoda sonuna geldik. Eger bu videodan hoşuňyz gelen bolsa, kanalymyzy subscribe edin we like edin we komment de goýun. Sag bolun.